Türkmenistanda gurak gelen ýylyň we owa hujuluk pudugundaky dowam edýän meselelerin şol sandy suw ýetmezçiliginiň arasynda lewapdy ýygynalan paxtanyň çygydynyň ýag bermek derejesi 80% töweregi pesegaçdy. Azatlygy bu barada maglumat beren ýerli ýag zawodynyň hünärmeni munyň netijesinde onsuz hem gytgaryda öwrülen paxta ýagynyň dukan tekçilerinden düýbünde ýitendigini belledi. Lewabyň Farab etrawynyň 40 ýaşlaryndaky ýaşaýjy zlygy ýem inçime aýtywyrg wagt bäri döwlet tarapyndan berilen subsidiýerlenen ýagny paýok haritlarynyň arasyndan ýerli paxta ýagynyň dogly ýitendigini aýdýar. Paxta ýagyny soňky edek mundan 5 ay ozal paýladylar. Yerli paxta hasalynyň harmana tawşyrylanyndan bäri 2 ay çemesi wagtyň geçendigine garamazdan paýok önümleriniň arasyna paxta ýagy henüz hem ýok. Dip iki çağanyň ejesi zlygy belledi. Ol barha ýitileşen ykdysady çökgünlüğüň we adykyçylygynyň arasynda döwlet tarapyndan degişdirlikde ardan bahadyn berilen ýmit önümlerini dogly garaşly galýandyklaryna hem sözüne goşdy. Paxta ýagynyň 1 litri döwlet dukanlarynda 3,5 manatdan satylýardy. Faraban hususy dukanlarynda şol bir ýagyň bahasy 80 manat, Darganatada 88 manat, Kerkide bolsa 90 manatdan hem geçýär. Bu narxlar biziň güýç ýeterimizden hasyly. Onsuz hem elmi dama ýarym aç ýagdaýda iýmetlenýäris. Dip zähmet haky 1300 manata barabar bolan zlygy 7-nji oktýabrda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Bu ağırlıkta Türkmenistan'daki dowam edýän ýiti ykdysady krizisi, adykyçylygyny we gymmatçylygyny boyun almayan Türkmen häkimetleri we media teristleri lewapda ýerli paxta ýagynyň eýem ýarym ýyl töweregi paýlanmaýandygyna hem düşündürüş bermeýärler. Emma Azatlyň habarçysy bilen anonimik sertinde söhbetde bolan lewabyň ýag zawodynyň hünärmeni muny bu ýyl ýygnalan paxtanyň çygydynyň hiliniň juda yaramazdygy bilen düşündirdi. Bu ýyl paxta çygydynyň ozalkylardan tapawutlykda diňe 20% töweregi ýag alyp bolýar. Bu ýagdaýlary anyklamak üçin paxta çygydyny Aşgabatda barlygy uğratdyk. Şeýle-de owa hujuluk we daşky gurşaw goramak ministrliginiň bilermenlerini çağırdyk. Entek belli netije ýok. Emma görnüşinden howanyň gurak gelmegi we suw ýetmezçiligi paxta çygydynyň hiline hem yaramaz täsir ýetiripdir diýip adynyň eferde üýtgedilip mergen diýilip tutulmagyny soran hünärmen belledi. Şol bir wagtda ol Aşgabatda bu ýagdaýlar barada habarly edenlerinden soň vilayet häkimliginiň resmiýetleri bilen dartgynly ýagdaýlaryň dörendigine hem nyktady. Häkimligiň işgärleri, siz näme bular ýaly yaramaz maglumatlar barada Aşgabatda habarly etmeli däldigini bilmeýärsiňizmi diýip üstümize henkirdiler. Vilayet resmiýetleri özlerinden gorkýarlar. Egerde biz habar bermesek, onda bar güne zawodyň işgärleriniň üstüne atylýar. Geçen we şu ýylyň dowamynda zawodyň 6 ýol başçysy üýtgedildi. Aşgabat resmiýetleri tapşyrylan çygydyň tonnasyna laýyklykda ýagyň öndürilmändigini aýdyp, hergezek ýol başçylary döwlet imlägini öz hasabyna geçirmekde aýplap türmäge basdylar diýip ýerli ýag zawodynyň hünärmeni mergen belledi. Ýatlatsak, Azatlyk soňky ýyllarda lewapda baş prokuraturynyň hem-de ýokary gözükçilik idarasynyň derňewçileriniň gatnaşmagynda türli senagat kärhanalaryny, şol sanda ýag zawodlarynda hem giňgerimli derňew işleriniň geçirilendigini, munyň netijesinde ençe resmiýetiniň hem tutsak edilendigini habar beripdi. Galy berse-de ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Lewap vilayet häkimliginden we degişli ýag kärhanalaryndan resmi ýagdaýda maglumat almak başartmady. Bu ýagdaýlaryň fonunda Faraply zlygy her gündan bilen ardan paxta ýagynyň gaýtadan satylyp başlanmagy umydynda döwlet dukanlarynyň öňünde nowatda durýar. Şol bir wagtda Azatlyň marda habarçysy ýurdun günorta vilayetlerinde hem adykyçylygynyň gün saýyn erwetleşýändigini, emma 6-njy oktýabrda hatyry gününde döwlet dukanlarynda çöregiň gytky wagtly kim bolsa nowatda duran ählikse ýeter ýaly mukdarda satylandygyny aýtdy. Adatça döwlet dukanlary daňdan saat 6:30 aralygynda 2 manatlyk çöregi adam başyna 2 sanasyny satýardylar. Hatyry güni diýip çöregi saat 10-a çelini satdylar. Emma satyjylar onuň bahasyny 2,5 manada çelini artdyrdylar diýip marly ýaşaýjylaryň biri 7-nji oktýabrda gurrun berdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurdun garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna gabatlap köpçüligi ýetiren Garaşsyzlyk bagtymyz adly kitabyny ilaty mejburi ýagdaýda satyn aldyryp başladylar.
Bizim gündelik iyicek çöreğimizde pul tapmak alada. Yolbaşlar her kärhanada, her otogda prezidentin kitaplarının ählesinin bolmagyny talap edýärler. Inni onun soňky kitabyny hem satyn almaly diýildi. Onun bahasy häzir belli däl ýöne. Ozalky kitaplar üçin 50-100 manat aralygyna öz jübimizden pul çykarypdyk. Okuwçylardanam 20 manat ýygnamaly bolupdyk. Diýip marly mugallymlaryň biri atlandyrmasylyk şerti bilen 7-nji oktýabrda habarçymyza gurrun berdi. Ol mektebiň sınıf otoglarynda diňe prezidentin kitaplaryny goýmagy ruhsat berilýändigini, galan ýazyjydyr şahyrlaryň, Sultanda türkmen edebiýatynyň klassiklarynyň, seýlede häzirki rejimiň waspçylarynyň hem eserleriniň görkezme etbap hükmünde goýulmagyna ygtyýar berilmeýändigini nyktady. Prezidentin kitaplaryny diňe barlyk gelenine görkezmek üçin goýdurýarlar. Mugallymlaryň aglabat hem olaryň mazmunyny bilmeýärler. Inni ýene çağlarymyzyň rızkyndan kesip şu kitaplary pul çykarmaly bolarys. Diýip 50 ýaşlarynyň içindäki himiýa mugallymy belledi. Galibertede azatlyk prezidentin soňky kitabyny Lewawyň büdjet işgärlerini we studentlere mejburi satyn aldyrmak boýunça kampaniýanyň başladylandygyny habar beripdi. Munyň çäginde medeni işgärlere Berdimuhammedowyň täze kitabyny wasp edýän aýdym taýy eserlerini döretmek hem tapşyryldy. Seýlede Seyit Nazar Seydi adyndaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutynyň studentlerini prezidentin kitabyny ýa tutmaga höwetlendirmek üçin 100 manat pul bayragynyň beriljekdigi aýdyldy. Berdimuhammedow garaşdyrlyk bagtymyz atly kitabyny ýazandygyny 25-nji sentýabrda Halk Maslahatynyň mejlisinde habar beripdi. Hormatly halk maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylar. Menine ýene-de bir kitabymy ýazyp gutoranyňmy size aýtmak isleýär. Döwlet habar berişleri isteleri bu kitabyň 3 dilde türkmen, ingilis we rus dillerinde neşir edilip, ýurdun garaşdyrlyk ýyllarynda gazanan üstünlüklerine bagşlanandygyny öňe sürdiler. Berdimuhammedow häkimetdäki geçen 15 ýylyň dowamında öz adyndan 60-dan gowrak kitap çykardy. Onuň döwlet dolandyrylşy, halkara gatnaşyklar, dermanyk üsümlükleri, alawa aýtları we ahalteki bedewleri ýaly durly temalarda ýazan kitaplary ýurdun media teristlerinde ýygyderli wagt edilýär. Mundan ozal ýurdun saglyk idaralary ilaty durly kesellere garşy prezident Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň dermanyk üsümlükleri adly kitabyndaky emlerden peýdalanmagy hem maslahat berip geldi. Galibertede Berdimuhammedow wagtal ýazan kitaplarynyň galam hakyna düşen girdijileriň hasabyna ýurdun durly mesjitlerinde sadaka berýär. Ýöne döwlet mediýasy büdjet işgärleriniň bu kitaplary satyn almagy mejbur edilýändikleri barada asla habar bermeýär. Ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň Ruhnama atly kitaby onuň ýurda ýolbaşçylyk eden döwürlerinde orta we ýokary okuw programmalaryna girdilipdi. Ýöne ol ölenden soň Ruhnama kitaby boýunça halkdan edilen talap hem gowşady we gysga wagtyň geçmegi bilen doly aradan aýryldy. Bu ağırlıkta marly mugallim talap edilýän kitaby satyn alyp bilmek üçin onsuz hem horlukda ýaşaýandygyny aýdan maşgalasynyň eklenjinden ýene nämäni çäklendirip boljakdygy barada aladaga alýar. Aşgabatyň häkimliginiň buyrugy bilen paýtagtda täze ýyladyş möhsümi başlanýar. Azatlyň habarçylary jaýlara ýylylygyň berilmeginiň wagtyndan biraz öň edilmeginiň howanyň sowamagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Hünärmenler bolsa ýyladyş ulgamynyň taýyn däldigini we jaýlarda ýylylygyň kesilip durmagyna sebäp bolýan tehnik ýaşadlyklaryň täzeden başlanmagyndan aladalanýanlygyny ma'lum etdiler. Şol Aşgabatyň häkimligi şäher binalaryna ýylylygy bermegi 6-njy oktýabrda buýrupdyr. Adatça bu biraz soňrak 10-njy 15-nji oktýabr aralygynda bolup geçer. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan hünärmenler paýtagtyň ýyladyş ulgamynyň işlemegi taýyn däldigini aýdýarlar we kynçylyklary aňryçak derejede agyr diýip atlandyrýarlar. Tutuş ulgam taýynnäl, tomusy hiç ýyly taýynlyk görülmedi. Turbular eleme deşik, gyzgyn tuwy yer astyna geçirýän turbular könöldi. Ýylydyş möhsüminde turbular hemme ýerde ýarylýar we ýeriň asfaltyň üstüne buw götürilýär. Suw gyzdyrýan gurallarda basyş adylýar we köplenç ýarylýar. Diýip Aşgabatly Çeşme aýtdy. Onun sözlerine göre suw ýyladýan kaçol gurallary aratsalanmandyr we möhsüme taýynlanmandyr. Soňky ýyllarda umumy ýyladyş ulgamynda ulanylýan suw gyzdyrýan uly gurallar keçiräkler bilen çalyşypdyr. Olaryň ýarylýan halatlary bolýar. Bu gurallaryň yerleşýän kaçelini jaýlarynda döreýän näçadlyklar hem jaýlara barýan ýylylygyň öçmegine sebäp bolýar. Gazyň hapalygy we durnuksuz elektrik üpsünçiligi olaryň ýygyderli partlamagyna we beýleki kemçilikleriň döremegine sebäp bolýar.
Aşgabatyň jemaat hyzmatlarynyň işgärleriniň sözlerine görä, ýylda şulgamyndaky problemalaryň bir näçe sebäbi bar we olar maddi tehnik öpsünçülüğün kemçiliklerinden başga da hünärmenleriň ýokdugy, işgärleriň güýjüniň talaba laýyk ulanylmazlygy bilen baglanşykly. 6-njy oktýabrda azatlyk bilen ady agzalmazlyk şertlerde gürleşen bir çeşme ähli işgärler tükeniksiz ýowarlara çekilip işden galýarlar. Şu günem ýowar boldy diýdi. Mundan başga da tekniklaryň köpüsi arasaçylyk işlerinde işledilip öz wezipelerini berza edip bilmeýärler. Hünärmenler diňe 5-6 aýlyk mövsümde işleýärler. Ätýaşlyk şaýlary ýok, ýokary hili abatlaýyş işlerini ýerine ýetirmek mümkin däl. Hünärmenleriň sözlerine görä zerur howpsuzlyk çäreleri hem berza edilmeýär. Bu ýagdaýa uly täsir ýetirýär. Aşgabatdaky jaýlara ýylylygyň biraz ýer berilip başlamagy şuýl howanyň tiz sowap başlamagy bilen baglanşykly. Habarçylar howanyň birden sowan aýdarlar. Türkmenistanda onlar şilwäri ýylylyk problemata taklanyp galýar büdjetiň uly bölegini sosial pudaga sarp edýänligini aýdan hökümet döwlet puluny gymmat bahaly binalary ýadygarlykları we dabaralar üçin diýethalary urmak üçin sarp etmegini dowam etdirýär. Bu aralykda paýtagtda we sebetlerde köp ýaşaýyş çaýlarynda ýylda şulgamy işlemeýär we hatda munyň üçin batariýalar göz öňünde tutulmaýar. Munga garamazdan ýyladyş üçin tölegleri kommunal hyzmatlar üçin töleglere goşulýar. 2015-nji ýyldan beri Türkmenistanda kommunal hyzmatlaryň bahasy 67 ýokurlandy. Ýurt boýunça öý hojalyk hyzmatlary üçin bergili maşgalalar gazdan, elektrik togundan we suwdan kesilýär. Ýylylygyň ýygyderlik kesilmegi bilen birlikde suw we gaz üpsünçülüginde tekniki meseleler hem ýüze çykýar. Ýyrat uzak wagtlap elektriksiz we agyz suwsuz galýar. Türkmenistan sebetdäki iň uly elektrik we gaz eksportörüdir. Şeýle-de elektrik energiýasy üçin bazaryny giňeltmegini dowam etdirýär. Awgust aýynda gelen şertnama laýyklykda Türkmenistan awgustdan şu ýylyň aýagyny çenli Kyrgyzstana 502 million goly kilowat saat elektrik energiýasyny berer. TASS agentliginiň habaryna görä Türkmen elektrik energiýasynyň esasy satyn alyjylarynyň biri bolan Owganistanyň Türkmenistan tarapyndan berilen elektrik energiýasy üçin bergisi ýam $5,1 million ýetipdir.